Gitdik. Tamam. Açılın kanka. Selamun aleyküm. Yaşasınız. Ne var? Yani yaşasınız. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhaba. Şimdi bu gezek toşnu size resmi kamerasız geldim. Qanday safar yaxshimisiz? Sağolunuz, yaxshimisiz? Zvon açmadınız. Yaxshi size takın. Bay bu. Indi. E, bunu da gel Oslamya Indi, doğru. şimdi. E, şlopka mı karaya? Olsun hemen zaten. Selamun aleyküm. Vay bu. Yaxshimisiz? Allah Allah. Devlet yaxşımısınız Yaxşı, siz Erdoğan? yaxşısınız? Yaxşı mı? Merhaba. Mənə şunu takın apa. E, yakalandık he. Siz taze yer vardınız zaten dediniz. Yaxşı olan? Ha, bəli. Bərlərə, Красиво. bərlərə. Şey, ona. Bu ne? Zara'daki rubaşkalara benzedim de. Tikib verəlim ya. Kan Zara köynəyiniz he? Var, Bu var. nerede bu köynək? Bu hem Zara'da. Da. Ha. Yaxşı. Siz normalim? Aha, Вообще da. Siz qanday? A, bilən bolsam bu gələcəyinizi razım olmasa sipariş. Hiç sad gerekmez, hiç sad gerekmez. Просто oturalım bir yerde gepleşelim siz bilen. Berek- Başka hiç sad istemiyorum. Bərək pişirib. Ama ne, halının üstüne aya bağdaş kırıyordum. Halınızda ayvayda şura oturalım mı? Tapalım, nerede oturalım? Yine pərdə. Aslında bak Gel. oraya da şey koyup bile. E, bölümdə mikro, e, bu Ankara'ya devlet yamanam yaman Sen görelim. size. Aa çok güzelmiş. Böyle Oturalım ay baydaş şöyle. kurup oturup olmaz bence. Şu stolumuza oturabilir miyim hemşirimce? Nerede? Ay Uyalasın. böyle de karaya beni yaman yakaladı. Haydi gelin. ya uyalım ben. Şimdi uyalıştı yok. Hatta siz korkarsınız mikrofonlardan. Şunu alayım mı? Yo bak Cürem kulağıma buradan sokup koydu. Önümden şunca buradan tongra elip duran ne kaptan görüp olan ne börün görüp Neyine? oladı. Ha, tamam. Mercan Apan'ın önüne geldik iş yerine. Az önce bu gezek toşun akurat röportaj ederiz. Devlet gelen de tutuşum alıp gelendim. Şimdi oturamız Doğa mıydı? samimi apa. Ya, yaman birbirimize yakın olduk. Ağayla bir sat olmaydı. Ben ki sat demedi sizinki hem demedi. Ya ya değil. Demedi. Siz yaşamsınız? O yaxşı qanday? Kaysını alacak o? Şu stol çalalım. Yok yok rahatsız eden yok. Ama zaten yaxşı. Artık tırnakçı mı açtınız mı berdim? Geçen sefer kelleme koyup gittiniz ya tırnakçı. Qanday? Edi gel gezeyim mi reklama? Hadi kan давай. Tırnağım girdi mi? Girdi girdi. Karan qanday yaxşı dedi. Şunu aradım. Ya серьезно berden tırnakçı mı var mı? Yok tırnakçı. Yani spesial ayağınızlara geledi. Zaten özü geledi. Ükem ükem. Özel, Özel tırnakçısı tırnakçı. var Mercan ablanın. Aynı kanı ışık arkadan Hiç uradı sad kaptaldan gerekmez. gömedi. Siz çünkü korkaksınız. Gerekmez. Bu gezek dedik ki davay hem doğal bolsun. Sizin boluşunuz, kanday bolsanız, ben hem şu boluşum. Oturalım gepleşelim dedik. Şimdi geçen sefer birbirimizi bir, birinci gezek gördü ya. Bu sefer indi bu sefer indi ağayını okşaştık. Yeni uyalım mısın? Farkında değil herhalde. Şey, En abi azından böyle daha- yapsın ben buradayım desin. Türk, Türk mü? Bu mu? Hava. Aa. Türk müsünüz? Ama bir şey Bu geplemedi. Bahçe geplemedi. bakışlara bak. Ha. Gepledi mi? Koyalım da vraşki. Gepledi mi? Ben trollüyordum da hazır Yok, devlet. Серьезно, bilem yok, geplebilmedi. Ha, hoş. Düşünce İşte. Aa, Lal, lal bolar. Güzel. Ama çok tatlı bir çocuk değil mi? Vay be. Hemmemiz indi bile çekiyorsunuz mu? Hemme Opşi, zaten opşi gördüm, hemme zaten kollektif çekiyor. Kim de. var berde вообще? Kim az bular? Kim? Ne bular? Bular kim? Kara indi. Devlet ben devlet bana soradı. Bu işkerler size Gülzade bir yıldır ben yanımda. Bu işkerler ne üçün sende durar deyip soradı. Ben cevap verip bilemem. Devlete. Bu aslen ne üçün durasılar ev hapşite. Ya ben zaten dedim. Dedim ki bir iş için işletmek ansa demez dedim. Ava. Çünkü adamlar dedim belli bir yere gelip iş öğrenedi. İş öğrenen sonra gidip özüne başka yere açası geledi. Ya da ne bileyim bir yerde durası gelmedi. Aylığı az göredi. Ava. Sizde dedim ne download'dan beri işçiler iş utanmasa dedim. Nime sebeple tutasız? Kanda tutasız dedim. İşçiler dedim. Ben şunun cevabını bilip bilmedim. Bir yerde birini işletmek yaman kıyın zaten. Ben sizi download'dan beri takip edemem. Ön kez video çektik ne bu olmadı. Bu gezek kabuta ön gezek çekmeyin te gepeşeli. Ava. Ben sizi önden beri takip edemem. Hadi sosyal medya al barışınıza zadışın. Yaxşı görəmən də. Pozitivni alıp barasız. Спасибо. Pozitiv. Sizem şu an kitek. Спасибо. Просто bir-birimizi maqtab bərə bolamasak. Siz mata satasız da. Ava. Mata satasız, bir karman kofe satasız. Bir karman kalbasa satasız da. Bir karman zebra duşilarımız geldi der. Bir karman zat nimalı. Beçəni reklama edipsiz. Ava. İşçimin beçəsinə qarabman der da. Bu zatlar anksa demez ve kəbir adamlar buna zadəsi gəlmedi. Bizər dedi e, bir iş, işletmə sosial mediasını yönətəcək bolsa dedi ki, bizən yüzümüz var dedi. Bizə bunakan lekirdə lekir lükirədi bilinmez unakan zebra dükünü görəzib protest tırnak onlara atamasa toka protest tırnakları görəzədilər mesela. Ava. Düşünüyünüzmü? Özü gəpləmedi. E sizə karman bir karman leylek akıp yürüpsüz. Ava. Bir karman Küştəp Ramazan yürüpsüz. küştəpdi da. Siz kandı bu zat uyalmışsınız? E niçin uyalıyım ben? Uyalman içem. Hmm. Ne? Keyif, keyif alaman hakika. Türkçe geplemeye Mən cüram. mənim fikrimcə türkçə gəpləməyin. Tamam. Da. Özünüzün dilin. Özümüzün dilimizde. Da. Türkiyə gəlib. Heyecanlandı, Ütgənlərdən də Türkiyə gəlib. Türkçe gel ütke vermez, az dilini getirmez. Kara, dele şunu de. Bir deyem Türkçe zat geplemeyeli. Bir de sözem Türkçe geplenmez. Tamam. Dine özümüz çarjı olsun Tamam çaba dedi. saçma. Qarşı oldu. Hoş. Türkçə gəpləməz. Aha. İyi mən açıq bu zadım şu. Siz yaxşı albarasız internetə, interesini albarasız. Məsələn mən bir erkek bolubam, mata alınma, mənə mata gərək Amma mən sizin sosial medianızı görəməm. Mənə interesin, qızıqlı albarasız da. Bu köp adam internetdən bir zatla satadı. Köp adam internetini yürütədi. Hazır əmmə kimi internetdə ya, görürsüz. Siz nimə sovet verə biləsiniz? Qanda yürütməli Instagram? Çekinmesinler benim fikrimce ha. Çekinmeyin devam etsinler. Uyalmasınlar. Gevre ayda dinem. Şunu çekelim, bunu çekelim de gerçek berdeklerem. Ayda ben kızlarayım. Onu çekelim. E yok e bize duruşumuz bozulmasın istesen. Adamla Aa. bizler görende komedyan tek karamasın ya. Bizler görende bir polyaço tek görmesin. De. Dine ben şu anda düşünüm ben hiç. Tanılmak yakışıza da. Tanılasan kanakan çekeninden ama. Doğru. Yaman işe dotan yok. Kızıklı zat çekmek bile. Doğru. Peki bu klientlər sizə internetdən gələdimi? Qancha, neçə prosent internetdən gəlir sizə klientlər? E, hemen hemen internetten geledi. Da? Hmm. Yoldan Size- ötüve beni görenlere yok şurada. Yoldan Kəbir, ötüden kəbir adam beşmeyeceğim, düşünədi ki, e, sözünüzü böldüm. Kəbir adam düşünədi ki, dü- dükkan açaman, yer açaman. Liboy bolsun da, mataçı bolsun, salon bolsun, tapad yox, nan satsın. Dükkan açaman, bir palyaço bilen çağırıp bir interesini açılış Açılış edəmən. etmə. Ya açılışdan sonra klientlər mənim dükkanımı görüb gələdi. No gəlmedi hazır. Gelmedi. Ha. Bu iller şonda yaxşıdır. Hazır gəlmedi. Hazır həmən zat internetdə. Ava. İnternetdə hem interesini alıb barmalı. Doğru mu? Siz bu şuların bir örneği də. Mən həmişə sizlərə aydaman kim məndən sorasa, qanda Instagram alıb barmalı, qanda TikTok alıb barmalı desə, seriyozno mən sizə Spasibo. sovet verəmədim. Mən yenə qara şu qız qanda alıb baradı özünüz adına. Sizin gözünüzde şu anda görmek ama yaxşı zat mənim üçün. Gurur duydum özüm bilen hazır. Bərdəm şey dostazı. Böyle. Tırnak ettirdik hazır. Mən gələm neçə şey tanıdınız? Ne bu kızlara karatan. Görəsən, nimə bu oltan bərdə kana kan. Gör kezelim mi? Davay görəsən. Ne? Dur. Berler tazan artırdım. Aha. Ütkeşik falan haladınız mı? Krasivo bolan siz Instagramdan paylaşdınız mı? Aa. Bərdə gördüm. Hə, şunu ham soracaq da. Şunca köynək dikəsiz. Bərdə heç kim köynək giymidi. E, kan edip giymi diye köpler şondak dedi. Anda ben bu mağazinin kirasını kan det öyle men devlet. Bilmem, yalan Bu mağazinin nasıl kan de aylanalı. yalan nasıl tamam ya. Köprü mağazin var. Hem tapşıramız tikip tikip bize berdi. Yine Türkmen toylar boladı. He, doğulan günler oladı. Yine bunlardan gidemiz. Hmm. Yine mesela Medipol'da tünen etkinlik boldu. Oo. Yine Türkmençe giyinik gidesen. Hem mi kimem Türkmençe Prakadan mı giyinik? bərdə? Yok. E. Prakada alıb olmadı. Prakada Giberez. mesela mesela tikip taze. Yaxşı. Ə, nerede tikəsiz? İçeride açacağım bak. Yank yerdə də. Yo mən şunu açaq olub da. Hı. E, mən geçən səfər həm sizə aytdım, hazıram aytdım. İnternetdən satasız. Hı. Даже mən xalamlar yurt dışında, Amerikadalar. Şolar Kalara даже hem salam olsun. Salam. Şolar hem даже nereden durup İstanbula gəlsələr, hökmən sizə aydarlar. Tımı mercan var. Şu mata satadı. Hı. Bu heç qanaqa maqtamaq üçün zad emas. Doğal zad ayda ötmə. Hı. Şolar hem даже aydadı ki, nə tımı mercan var, şondan barıb mata alamız. Tımı mercan var, şondan barıb romal alamız. Toy zad bolsa da. Yəni bu internetin gücü. Ava. Doğru mu? İnternet olmasa siz sözdən sözə zada Hı. munca adam tapıla bilmirsiniz. Doğru mu? Pul yüklemeli gigabyte. Wi-Fi'ların pulunu tölemeli. Yox, TikTok yaxşı alıb arasız şonun gücü. Doğru mu? TikTok'un gücü köprüm TikTok'ta. Instagram'ım yaxşı ilerliyor Instagram'ım. TikTok'la Bu aynı. siz geçen aytdığınızda 3000 tə qız grubum vardı. Sümercan kızçeler grupam. Bu polnu klientlar 3000 tə. Hemmesi klientlar olmasa hem köplençi klientlar. Çeken videolarımı, reklamalarımı şuraya grupaya tamam birinci beğensiler, yorum yazsınlar da tez keşete düşerdi. Kurantym diňe 3000-den köp, 3200, 3500 bolandyr häzir. A klientler ise demedi, siz gelesiz, berde video çekesiz klientler. Hä, isadan Isadan demediler. Gelen eşikden girenden gülüp girediler. Yani biz Erem dedik ki böyle direkt gireli videoya. He. Yani arka planda kan da Mercan apa. Makyajda oturan mı, makyajsız oturan mı? Kanı göreli dedik. Kana kanı işte. Kanda oturada geldi evet gördünüz mü? Hemen çöktü. Spasiba. Çöktü. Size spasiba çağıranız için. Sağ olun. Yok size. demeniz Ayağınıza için. Sağlık. Akşam yazdık. Reski okey dediniz. Geldik üzere. Çünkü bana siz bile interesin. Video aytdım ha. Ee, bitti story paylaştınız geçen. Bayağı izlenme oldu. Doğru zaten dedi. Lokmanda. Videolar hem yaxşı izlendi. Men hem peydam oldu. Ben hem sizi yaxşı gördüm. Hakiki samimiyetinizi. Seriozно. Avo. Bir tanıştırın kan. Nime şey siz berde nime koyasınız? Tanıştır. Ömer her gün özümü Ya, tanıştıramam. Daha Köynekler. bize şunu Herkese gör- matalam. tanıştırın. Herkese her Görürsün. gün. Daha bize rem göresin. Ben bir klient yani Alacak geldim mısınız? fazla. Görecek prosto. Bize görmek için sattınız. Alacak bolsanız gör kesemiz. Matalar bolmasa sen berde siz nime edesiz? Şolar göresiniz. Arka planda nimeler boladı. Mesela bu nime? Hiç adam etmem. Ben gelip aynen falan ki de ben de öyle. Bu nime? Kofe içip oturasan bir Nakitka. Şunun üstüne giyeceksiniz boldu. Yok. Bunların üstüne giyilmedi. Bular işte apil devlet. Öğrenmediniz mi bunu? Söyleyiniz. Bel, Türk belime mata. Diňe zatça giynedim ya erkekçe. Ya mata bak. Şulardan giyedi. Kızıl renk toydan da kürte giydi de giydiresiz bunu. Hmm. Berk koyar hemen geline. Bundan sonra Bular- toyun ertesi günü bular- işten köynek giyedi o içeride gör gezemem. Ulan ben mamam giye dönem başla matalar nime izdi. Yok yok koyalda devlet. Ya красиво, красиво только. Yok yok. Красиво, серьезно. A bu nime için gerek? Olar toyda nakitka Dubayski. Hmm. Bu köneklere bolmadı. Hı? Bu Bu köneklere. köyneklere bolmuydu. Adına onlar. Yaxşı. Ne işte işte. Özbek taxıyan var. Alıp geleyim de öyle. Kan? Gingan dedi sonra. Bu ta Özbek taxıyan. Allah. Hem zat bad öyle. Bu zaten demez mi bu toyda oyuncular giydi kilesine? Yaz gelinler hem giyedi salam verende. Bu laf rakat mı peki? Bırak adama sen mesela süs. Ben mesela satlık. Süs. Bula süs. Ama Bula süs satlık. düşük. Hmm. Böyle Ha, şu zat mı? kalbasa ismi. Kal- yo, istedim, Kesinden seriozно, sırası. seriozно, Dayı mısın? karnım Nereye geldin? Yalnız zat yedik. Yemin Nime yedik? gelmeli ya. Nime yedik? Yani lokantada nahar yedik. Da. Ha, nahar. Ben şurada yedik kedilerim. Hava böyle. Можно mı? Gel. Hava o gidiver. Nerede? İki tane adam çıktı. Zaten. Ene. Yere oturup alıpsız. Siz bu tikip tikip koyarsınız son zadası da. Kıstaklı gelenler Ya bu toya razmer sarı göre değişmedi. Mesela arık birine göre da yok. Ya bu Var her razmer. Karan bular hem teze sattım. Hoş olan mı? Aa. Zor düşünüpsüz. De. Yaxşı olan. Şu zatların önemi var mı son mesela siz? Şu zatların nime peydası var size? Ay, bular hem Şu hem teze rasxod da aslında biləsən. Aslında rasxod o. Aslında Oy, rasxod. o yan bir kaçtı kalite. Peydası vardı siz. Var. Yine toyda mesela naxaryatını zat da bular indi çıkarıp atmak gerekmedi. Bərinin etiketkası da kemez. Naxaryatını zat da başkaları hem görədi. O yan bir reklam. Bu da bir reklama. Mesela klient bunu çıkarmaz yani uyaltır artık durumu Oo, üstüne oo. doğru mu krasivo dursa. Tilladan yasattım şu an için. Başka var mı sormak istediğin sorar. Hiç sat yok. Burası sizi görmeye geldik. Spasiba. Seriozно. Sizi görmeye geldik ve kan görerken arka planda nime bolatan, nime kalatan. Bugün işçilerin bir tası işliyor da. Allah. Nime Ama sen- remontumuz qutaran yox tam. Remont ediyorsun. Faydası. Hmm. Nime sovet edə biləsiniz də? Mən sizi sosial mediada başarılı görəmən özümün gözümdə. Hmm. Mən mesela bir ara reklamçı olub işlədim, sosial media yönetimi işini. Mən sizi real yəni başarılı görəmən, Mən al yanımda barışırım. işlisiniz mi? İşlərsiniz gələrmi mən yanımda reklamçı ol? Gerek yok size çünkü. size gerek yok. Siz уже özünüz etməli zad edib ötü getdiniz. Spasiba. Toka siz devam etməli, durmalamaz. Hmm. Mənim fikrimcə. Mənim lично fikrim şu siz durmalı, durmalamaz. Devam etməli. E şuna çək olmayın. Köprü, kəbirələrdə işlədim də, salonda işlədim. İpek, İpek kirpiçidə, protez tırnakçıda işlədim. Həmmə kim sosial media yönetimində birini axtaradı. Hmm. Siz mesela birini alardınız mı işletmeye ya özünüz hal devam etdiniz mi? Neçə etdiniz? Noldan başladınız. Hə. Noldan başladınız, yəni mata satopsuz. Birini alanınız yaxşı mı? Gəplətməyə sosial medianız üçün ya özünüz Özümün çıxanım yaxşı. nə üçün? Mən özüm şonda çıxdım, ha, başda çıxandayım. Öz özüm alıp barsam yaxşı, özüm alıp barsam nəmə istəyənim biləməm də, nə şey biləməm. Hmm. Bitəsini öyrədib, aytdırınca şu vaxt Yox, alar. şuna zatlar var. Уже öyrənikli bloger alsanız mesela hazır matalanızı sizin yerinizə reklam edən bolsa, daha yaxşı bolatdı mı? Ya siz özünüz? Özüm etsəm hansı yaxşımı da fikir edəməm. Doğru. Hə. Mənim şunu da düşünürəm. Çünki özün etsən birinə bağlı qalmısan. Ertə bir gün çünki onun həm gidəsi gələr ya da daha köp pul işləyəsi gələr. Reklam edib gördük qızlar köplənç. Bedava Köp- oldu mu? Bolmady. Köp güze etdirdim Instagramda menden köp takipçilere. Şundan geldik dep gelene köp bolmady. Diňe özüm reklama etsem az adam görsem ýene alyjy klient. Nime üçin mesela peýdasy bolmady dep düşünesiz? Ular reklama etdi we siz Reklam ýene ýagşysy ýamany bolmady. Edilse ýagşy ama kanaldaýam diňe men özüm etsem has ýagşy klient geler dep pikir edemem men. Çünki gyzlaram aýdady, bularam reklama edediler. Bizler diýdi gülüp geçediler diýdi, izlenedi. Baýa bir izlemeýän bolady. Yorumam ýazylady diňe gülüp goýardylar. Komik gelemdi bilmeýän men. A diňe men etsem sразу WhatsApp'dan ýazmaga başladylar. Şu gerek, bu gerek, bu gerek. Inanadylar. Adamlar inamyny kazanypman şunça ýyldyr. Bu başda bir 2 ýyl ýatman, böyle bir ýyl oldy geçen. Bir ýylda hem öýden satdym. 2 ýyldan beri şu mata temada da. A kaçan kolbasa satmaya başladınız? Bir aydır satmaya başladım. Серьезно? Ava. Siz Bir aydır kalbasa bile anakon Yok. sataman kalbasa sataman. Kolbasa zatları bir ay emas, siz downloaddan beri satıyordunuz. Yok bir aydır satypman döwlet. Ne etdiniz? Ava. Siz öňem çay bar, kolbasa bar dep zavarkalar geldi. Yok. Dünya pazar, gök pazar dep. Yok men gülem yok men beğenemem ve satmak aňsat emas bir zat satmak. Yok işte gülüp satmak yaxşı zat. Hemme kim mesela burada satacak bolady, hemme kim mene mesela burada satacak bolamam. Önce önce zem aytmazsa nime satsam bolady. Bilmem satmak aňsat emas, kıyın. Neme inansanız şonu satın. Mesela şu yaxşı zatmış, siz şunun yaxşılığına özünüz inanasınız Şonu satın, şonu aladılar. Çünkü adamlar ham inanadı, gör otanlar ham. Şunun yaxşı satlığına siz inanmasanız adamlar ne etsin? Birinci özünüz inanın şuna, son satın. Ha, Peki nime sovet berip bilesiz? Yankı sözüm çala kaldı. Taza başlatan birine internetini kanday yönetse yaxşı, kanday alıp Birden götürülecek bolup zat edip oturmasla. Asta asta gidiversinler adım adım. Yani mesela annemler aytdı, koy kassa koy, kassa koy, kassa koy. E ben asta asta gidemem, adım adım gidemem. Kassa son halı. Ha, Asta asta kassa yok da. gidivermeli. Ha. Kassa merceğinin sumkasında. Sen? Asta asta adım adım ilerlemeyi yaxşı görürəm mən. Birden hiç kiməm götürülüp bilmeydi. Asta asta istese, isteyen adam əmməz adam edip bilədi. Ha, sizde neçe yılda bunca подписчик boldu? E, sonki bir yılın içinde köpəldi mi deyim mən. Bir yılda şunca. Şunca deyəndə köpəlməsə dövlət. 185 bin. Az zat emas. Ay şonu 185 bin adamın 50 mintesi живой klient bolsa. Bu yaman ketdi zat. Kəsəzə. Ketdi zat. 50 min təs olmasa həm bir 20 min təs, 10 min təs живой klient. Yani Hə? Köprü magazinçiler, sonra hazır indi köp köprü Türkler klientlarımız. Türklere mi alat? Yan geldi, onu da veçesi biləm Nime? romanla. Nime alat Türkler? Kaşlımatda. Kaysı bu? Kaşlı pambaqlayla bunlardan aladılar. Şunu aladı. Kürtler aladı yani. Şu 5 minut ön gələn olsalar şu yan qız adı görətdilər kalabalığı. Kaysı. Romanlar, onu da gördük. veçesi bax. Çıkı gitti gördük. Gördünüz? Dışarıda. Kürtler aladı bunu. Romanları. Çünkü mesela ben Çok Kürtler, şıkar şıkar deyirlər. Dövlət. Sevəm. Kürtlerde hem gördüm ben şokan romal kara. Yaşıl var ha. Şu romallardan. Kürtler hem takayken ha. Ava. Mardinlər də qada. Ha, Kürtler. Həm də Aylapda qadılar bəni. Şu bizim romallara şu an. Ava, bizən romanlar. Vay be. Bizə bizə 450-dən satamız. 2,5 min lira, 3,5 min lira baxa qoyublar Google-da. Bitti Bir şunlar. sitədə, ova. Bizən 450-dən satılır roman hamısı. Mesela son yine var. Sizden başka mata olanlar var. Siz bilesiniz. Adını aytmaya gerek yok. Sizden başka mata olanlar var. Nime için ular Ramazan'ı siz tımı mercan, nime için tımı mercan götürüldü gitti. Energiyamı yaxşı görədi adamlar qızçələr mən səyədə. Ne? Ben hepsi enerjinize hayran kalamam. Реально pozitivni. Men bir kere de ettim boladı ya internette adam tanısan, adam başkaça bol. Her kimin bir internetteki karakter boladı, normal жизньдeki karakter boladı. Mesela ben internette köp gepleyen biri. Köp geple oturamam. Mesela kamera açıldı ya. Geple oturamam. Ama жизньде onça köp geplemem. Серьезно bir şeyle. Серьезно bolamam. Yerinden yerine göre Ya değişir. ikimiz aslında köp gəplimiz aynı kamera açsa bir xeyli bola ekenin adam özün. Geçen siz bana aytdınız ya sen yaman tez gepleykeni. O ikimiz de yaman tez tez gəplimiz. İkimiz tez tez gəpləşikdə yarış etsək dinə bu. Sonra soracaksınız dedi. Şunu açak bu adam. Bir yol göresin. Taza başlayacak birine. Instagram'ını kandı alıp barsın. Ya da TikTok'unu kandı alıp barsın. Bir özünüz bir sovet beni yol göresin. Yine siz izle otan biri var. Noldan. Şuralara bir yol göresin kan. Nime dediniz? Üçte şunu şunu etme ya da şunu şunu et. Nime sovet veresiz? Ya Köp köp reklama paylaşsın, özü olsun. Güzel adamım, hadi işte. Doğal olsun. Öz bol tek olsun. Başka heyli olacak olup ya başka bir adam tek olacak olsa olmaydı. Bak bu da ben ciğerim, bulam özü tek gördün mü? Başka bir adam olacak olmaydı mesela. Her hemme kimi özü bolan tek kabul etmeli. Ben de mesela karab TikTok'ta zaten kızıklı bir videolar koyup da normal içinde biraz daha uyalacaksın. Uyalacaksın kendimi ben. Diyor bence uyalacağım. Geçen sabah Siz uyalacaksın. biraz kameradan korktunuz şu vaxt. Getdi, ışıklar bardı ve mikrofon bardı. Siz gerildiniz. Kameramanımız Nuran hatta. Siz gerildiniz. Şunun için dedim ki bu gece hiç kanka ışıksa da gerek yok. Buluşta çekelim. Başka mesela haydi bence zaten var mı? Nime, nime etse boladı? Siz maňa aýtdyňyz ki, geçen sapar men kartoşka koýubam satyp bilemen dediňiz. Satmadyňyz da soň. Men garaşdym. Metroya, metroya çykyp satjakdy ya. Ya вообще men men aýtdym size Instagramdan kartoşka satyp bilesim dedim. Siz aýtdyňyz sataman dediňiz. E sataman kartoşka alyp gel bar Nurana az döwlet sataly 2 kilo. Attım da sabah. Da? Hatırlatmadın ya. Şu gün niyet açtım da kartoşka Ya men şoňa emin inanaman. Реально inanaman çünki sizde уже şo güç bar. Adamlar alacak. Çünki rubaşkany paýlaşdyňyz bolsa Hawa. getirdim rubaşkany bu arada. Sen- Köp adam yazdı değil mi? Indi şaka dep yazdım şaka Ne? yaptık da. Hmm. Köp adam yazan da rubaşkany alacak alacak serýozny alacak de уже. Yaxşı ki rubaşka yazdım. Bakasın gördüm 3 yarım 4 bin lirayken o rubaşka 1000 lira da koyupmuş. Yazık. Berde zat bar da gilem. Gilem ayırıp yere serdik. Ha yankı gilem de. Hava. Türkmen halı. Gilem emes o Türkmen halı. Türkmen halı. Gilem dedim de. Başka nime görez bilesen ha? Başka görez bilecek zaten yok indi. Siz burada görkezeli deseniz görkezeli. Nime göreseniz az vaktiniz var. İndi reklam etmeyeli bence. Edeverin kan nime nime görez bilesin. Sizi görmeye geldik bize sizin iş hayatınızı. Ben aslında sizin iş hayatınızı merak edemem. Serýozno. Aýtdym ha Instagram'daki, İsmail TikTok'taki. konkurent olacak biraz serte gidip yani mağazını açmam mata Menem bir yerde matalarda. Mata satda tutmak yine şundan Glavnu mata satılayken. mende. Glavnu matalar mende. Tüm Oh. mercenem benden aladı. Ne şu matalı. Yok ya. Her kim hadi bilen işini etsin. Oo. Men mesela burada Görüşürüz. satmaya zat hövesim bardan mı satabileceğimi düşünün mü? Hmm. Satabileceğim. Ne için satsan satas. Yok ben. Siz Elinde gepleyen kaladı. adam sata da. Elinde kaladı. Elinizde kalmadı. Elinde için kalsın. Ben ama munca köyneğin var iken sen bu kaça satasan bula elinde kalmadı. Kalmadı. Hiç hem inanma elimde kalacağına hemen. Yok ucu sizde ucu karan yıkıldınız, düştünüz, yıkıldınız, düştünüz. Ucu tecrübe ettiniz. Siz bilesiz ucu bu işin kanday. Aslında noldan başlasanız hem siz ucu Evet. bilesiz nereden kimden almalı, nereden arzan almalı, kime kança satmalı. Ben bilim mene bu işte. Hazman girip yanmalı, birine aldanmalı. Evet. Coramı işletmeli, corama karşısına pul vermeli. Birinden pul alıp sokulmalı. Doğru. Bir işte şonu Yaman yapamadı. sokadılar ey devlet. Şurada. Bir işte. Ötüne geldi şular koy iki tane de eve ya ben sokup gittiler. Kança? Bu 7-8 bin liraya soktular mı değil mi? 1500 lira zaten 1750'den tak gidipler her birine. Ondan bir 30'da da taktım matematikam. Şunu da yaxşı yememez böyle devlet yazmış. Yaxşı olmaz mı? Məhkəmə yaxşı olmaz da serioz. Sen berde вообще nimeler satasız? Mata sataman, produkta sataman, toyluk hemme zat sataman, toya giyme köynek sataman, Kürtez tikemen, kürtez adam var. Hemme adam var. Kürte niye satasın? Tamam. Kürte prakat mı? Prakat. Onun aslında Türkmen ilim var, cente Türkmen ilim. Kürteci. Şu an kürtesi var. Süs için getir gitti beriye, arada koyuyorum kiraya. O özü beredi kiraya. Kızsa işliydi, Nurhan'a bilen de telefonla vapşi bıraktım. Ben indi telefonza dedim ben ulanmam. Ha, telefonlara başka adam kardı. Müşteriler bilen ben gepleşim ben diye. Köp yazarlar. Köp yazdılar. 4800 mes- SMS vardı telefonda WhatsApp. Cevap veriksiz. Ben cevap verip yetiş bilmem çünkü. Onun için Günde şonça adam yazar mı? Günde emez. Günde şonca adam yazmıydı. Günde bir 40-50 adama yazadı. Hə. 40-50 adamdan köp. Ya reklam paylaşan günlerimiz has köp adam yazadı. Yetişip olar diyemez. bir adam yetişecek işemez bir WhatsApp'a yem. İki WhatsApp, iki adam. Her şunu yapacak mesela, o doğru aytdınız. Mesela bir işletme var, sosyal medyası üçün. Buna ayrıca SMS'lara karadon birini tutmalı, Aa. doğru mu? Videolar üçün ayrı adam tutmalı. Sizde kim mesela bu işleri? Siz toka videosunu çekesiz. Videosunu çekemem, özümem cevap vermem, Instagram'a cevap vermem, kıza cevap vermem, Instagram'a cevap vermem, böreğim karıydılar, düzenlemesini yem edediler, gelen kliyenta yem karıydılar, çay kofe yem edediler, hem zat edediler. Kızlar, bizim Türkmen kızlarımızın maşallah var Kayseri. yaxşı. Lisada bir numaralım, Coraz. Adin nomer coram. Nurhan'a da ben özümün ikem. Mesela WhatsApp'a yazdım. O iş WhatsApp'ınızda. Hava iş. Yenə bir dəfə olan iş, mən özəliməm Nurana at deyəndim. Hı, Attı attı. Doğru. Bunda sizin WhatsApp'ınıza Nurhan'a kardı. Ava. Yaxşı. İki də iş nomer var. İşinki o ikisəm iş. Nurana bir də su verəşkim. Köp nahar yedim, naturi. Da. Köp yedim, sus. Yek gelmələməsə. Mantı Toya aytdı bu barsan sabah. doyup Mantı bardı. kazan sataman aytmasa da öyle. Hemen kazanı görezmediniz. Mantı Kurtardı kazan. mantı kazanı. He? Dur mantı kazan alıp geleyim de öyle. Tamam. Mantı kazan geçen reklam edişini gördünüz mü? Mantı bilen. Kameramanım soradı benden mantı kazanı. Gerek mi? Kameraman soradı. Sonra dedim Ercan Apada, kançaymış mantı kazan dedi. Mantı Bunu nereden alasınız siz? Hayır nereden aldınız? Aytmadan. Aytma, ne o? Nereden geledim? Oo. Türkmenistan'dan geledi mantı kazan. Vay be. Nereden anladın onu? Ama aytmış oldu yayında gaz böyle. Neyse. Çok Herkes bak. Yaxşı Türkiye'de En mantı köp meselesinden nime alırlar adamlar? Mata aladılar. O toptan alıydılar. Toptan aladılar, ştukla ilə aladılar. Toptan kimler aladı? Türklər. Kürtler, Türkler mesela Kürtler, Romanla. Toka şu matan alada. Türkler. Kürtler. Tacikistan, Kazakistan, Özbekistan köp alada. Bu şu ne Kürtler, Türkler, Kaci- Tacikistan, Kazakistan hemmesi hepsi TikTok'tan göre geliyor. O hemmesi TikTok'tan. Yani hem romanla geldi hemmesi TikTok'tan görüp gelen. Ben roman tez aydınla çıkadı ya trend. Şuna video çekemem. Şolar TikTok'tan göre. Abla diyorlar. Yapma diyorlar dedi. Ha, Çıkıp piyasaya birbirini katma diyorlar. Katma devlet. Yaman yakaladı. Uçuran şolar aydın. evet. 7,5, 7,5, 7,5. Bastıra bastıra. E siz TikTok'a ne çekeceğiz? Davay siz bir TikTok çekin, bir reklam edin, bir zat görelim. Ne çekin? Kan şunu göreceksiniz. Kamera açılandan mı şunu ya kamera yani önünde başka mı 2-3 gezek durup öçürüp azaldan mı? Kana kadesiz. Ee, küçük gezek. Bir gezekte çekip sırasını özüm izleme özümü. Özüm görmeyeyim paylaşamam. Günde ne işliyor? Gülzada mesela çekesene özünü. Son 10 gezek karıydı. Börüm de boptu cüram ayıralım bunu cüram börüm böyle boptu. Benim şonda. Karman 3-4 gezek karman bolma tazaldan çeker. 3-4 gezek karman. Çünkü özümle barışık emas. Göresim gelmedi. Страшно çıktı mı da öçürəmən tazaldan. Страшно çıktı mı öçürəmən tazaldan. Ya da bir yerde yanlış gepledim mi duramandanı tazaldan. Aslında şu yanlış geplesem devam etmeli. Köplenç bir gezekte çekemem. Bir gezekte. Davay bir de çekin. Çekeyim. Gel. Sen şurada gelin. Ya durma. Durun bula çıkaralı. Gitti. Şunu da Olmasa çekəsiz görkez videoları. olmaydı, ha? Videolar şunu da çekəsiz. Üstümüze attık görkezemiz de öyle. Üstüne attık görkeze sen kaysı renk kaysı renk hemen gitek kara yağızlara mesela bu gelişedi mi o gelişedi mi? Hmm. Ha, siz qaysı rengi yaxşı görəsiniz şunun üçün? Ben hem renk hem yaxşı göremem. Ya özünüzün polibon bir kara mı, beli mı, qaysını yaxşı? Mən mesela çornu renk yaxşı görürəm. Ben yaşıl yaxşı göremem. Baydamısın renki. Da? Ha? Dur indi. Kara. Salam kız çelem yaxşı mısın? Kız çelem bugün niye geliyorsun ya kardeşim? tamam onu aç şuran tekrardan yapalım. Nurana sen klientlere karaşkım. Salam kız çelem yaxşı mısın? Kız çelem təzə pambaqlarımız geldi. Dövlət ayıtdı Abbaskan diye reklam edəs mağa görkezin dedi. Dövlətən burada görkez cüram dövlətdə. Yine karşılığı arginal pambaqlarımız, arginal Dubai. Arkayın toylara, bukçalara alıp bilesler, kaynaneler kıskanmanla gelinlerinizlerden alıp verinler gelinlerinizlere. Toylarda Türk'te işlep durupsula pulunuzla köp pulum yok deyip zat etmenler. Yine erkelik renki var. Profilimizde nomberimiz var. Yerimiz 4. Levent metro çıkışı. Arkayın gelip alıp bilesler. Kargo bilen alıp bilesler. Öpmem ben Ya mən fikir edibdim, siz gepləri yazasınız deb. Ha, yazın ben. Çünki kaynanalar Türkdə işləmən demək, nereden geldi bunca gep gəlmə da? Mən Lazım yazasınız. şu vaxt gələdi kəlləmə. Ol başqa vaxt aydıp bilmə. Siz sorasanız esmini qan deyir. Aydıp bilmə. Şu vaxt gələdi kəlləmə. Mən yazamam. İndi məsələn, bunu əriniz alıp versin, bunu qaynananız alıp versin, bunu qaynikəniz alıp versin. Красиво только. Şoy, Серьезно. Siz klientiniz bilen. Alın gelinə. Klientiniz. Alın. Ay toy da, Kalın toy da klient alın. biz də karıyı da hazır alın. Bir. Toy da alamam. Durun. Bunda siz şunu çəkəsiniz. Heç gep yazıb icra etmirsiniz. Heç hem Mən yazmadım. məsələ yazamam, bilərsizmi? Yanlışmaqdan qorxamam mı? Bilinmə. Mən yanıma gələndə nə yazıq gəldiniz? Yox, siz yalnız bu yazı hissət yazmadıq. Və? Serioz, hissət. Даже videonun başında salam etmədik, hissət Oo. etmədik. E, Görürsünüz. Ben burada keşkeyle oturan bayanlar flip kalkmaz gibi bilen. Bize kino oynatdınız az önce. Devlet bilen. Nenəyiniz də? Nenəyiniz Oo, görəsə en- olmadı? Ha, okey. Nenəyiniz hem zona keltansı. Arkada en başta kendi. Annem Özbek işten köynək tikərdi. Annem 40 yıl bankda işlədi, Dayhan bankda. Hmm. Tikişəm dikədi, biz Aslında hərəkətlər. sizə bu dikiş teması nenəyinizdən gəldi. Ava. Mən özüm tikinmədim, özüm birinci Mən siz özünüz tikəsiz oylutdum. Zarada eyəsi tikərdim köynəklər. Yox, onu da karamadı. Mən fikir etdim, siz özünüz tikəsiz, siz özünüz tikinçi, e sonra işi kətəltirdiyinizdə oyladım. Hmm. Yox, özüm tikinçi aslında bizə gəlin bilən başladı. Gəlin tikinçi. Burada mı oturalım? Yox, şunu alayım. Yox, dura verəlim. Ha, Bunda siz özünüz dikmisiniz. özüm tikinmə. Cürama tikib verəcəkdim ya bitti bir zatla. Niyə Yox, də- primo uzun uzun köynək tikmə. Hissasız, fasonsuz, zatsız. Məsələn, Okey. keştəsiz, Allah, hissasız. Niyə fason zat bölünmən tikib? Qıyın Elə toka. işlət. Qıyın incə iş tikin. En şu köynəyim krasiv dediğiniz şurada en, en qımmat ya da en krasiv köynəyiniz var mı? Görəz biləcək. Ee, Swarovski'lər Bartıdan mı? Ula içeride mi demen, hə? Hemme köýnegimem hoşroý meniň. Kan bolady ama iň krasivsy şu Dawlet sen şuny görmeň lazym dediňiz. İçeride görkezelim mi? Daway. Bu taza o taza gelinleň gedon köýnegine menzide. Ha, Taze gelinler giymedi onu toylarda ama kızlar giyerdi. Bu fason bu berler elde edilen yoncuk. Swarovski. Bunların baskı. Original. Bu matan giyimliği 6000 lira. Allah. Kımmadı eken ha. Koysanız. Ama kızıl zor eken. Stoyşi. Toy yazı da giyecek olsan. Aha. Değil mi? Stoyşi. Şu mu sen yaxşı görən Gelin alıp rənginiz? vermeli toydan sonra havarınız bozsun şimdi. Oldu. Gelin kara siz dişini otman diye. Mən bu mataları yaxşı görürəm apa. Bu kana Ula mata özbek bu. işten köynək. Şu mata. Görkezim şayılısından. Şay köynək mi şu? Şay köynək şıkır şıkır ede menzili yine. Ulan bala. Yox, bu əməz, ene, ene şu mata. Qaysı? Mən şu Şayam mata. şayı, buyam Da. şayı. Görkezim. Bu yam şayıymış o yankı. Ava. Bulam şayı. Hmm. Neneniz bu artık edi. Ava ənəm şulan həməsini ənəm tikədi. Ənəmin kolleksiyonu bəri mənim kolleksiyon. Mən- Bunlar Dubai kolleksiyon. Mən ki bunları beğendim toka. Bunlar hoşa, hə? Mən ki Bizə üçün gözümüzün görən, karca olsun bizən gözümüzün görən şənşa da. Bunlara nə türkmen köynəkdə. Şu matanın Yakalı, adı ne yakası. özü? Ayna balgar. Gör gezeyim. Şimdi gittik. Türkmen köynəklər. Kim giydi bunu? Nerede giydiler Türkiye'de bunu de? Söyle o zaman nerede giydiler bunu? Hem yerde giymiş bize. Siz şimdi adamla yanındayım. Kalk balajını gel video çekip. Hayır, hayır, ben mola da ona kazadım. Durun sen burada görkezem. Durun. Toya gelende şunda kısa dediler. Ya börünüze ya belinize. Neyini? Bu kameramana da kıladı aslında. Kameracıya takmamız. Durun. Yok, Takmayın takmayın. Takamızın kameracıya takalım. Elinizi uzadık. Buza Zeyem demez toy mi? yıksın. Buza demez mi? Bu gelin gelinler. Hı? Toy yıksın da dediler. Zeyem toy yıksın. Bu Kameracığım sen. gelin üstüne takadı ak. Uzun roman. Gelinem takadı. Şu emez mi şu? Avo. Şu romanın adı ne mi? Ak romal diye bu ama su gelinin üstüne takadır o. O emez ha. Ne bu? Aha bak hissiyatsız takadı. Ha. Şimdi gidelim. Toy basa gelin üstüne takadı ha şu. O gelin üstüne baştan nakadip çıkadır o. Tutun al iki tarafını. Yine şimdi. Yine şunu ettim ben bu emez ha onda. Ha, olamaz o güllü. Vay be. Berdem toy köp ola dinle karan toya al ota mesela saça al ota ne yapam. Nasıl toy al otanı? Hmm. Saça koyup baracak dedi. Mesela ben bayağı bak. Klientlerin yanında, adamların yanında geple bilmeyen, uyalaman. Az o yapırsın Yok, ben uyalaman yok hazır. Adamlar, bu adamların adından geple oturman da Ava. uyalaman deyili. Şolar kan edip özünü arkayın geple başlasın, kan da arkayın video çek biledi. Şolara nime sovet ver bilesiz. Kan da arkayın video çek Ben hemen bilesiz. uyaladım asta asta çekip çekip öğrenediler. Buradan bu olmaydı. Bir gezekte bu mu da? Hı hı, Bir gezek bu asta asta öğrenivermeli. Bir gezek uyalsan, iki gezek uyalsan yüzün katı gide de. Sonra ucu klientler hem öğrenşedi, doğru mu? Ava. Köprak çeksen ucu klientler, bilen video çeksen ucu klientler hem ucu sen yanına gelip hem Ercan yanına geliyordunuz mu? Vay, hem Ercan tamam video çekerdi. Doğru mu? Ava. Şonda boladı. Kəvirlər yazadı, yorum yazadı, şuyum vardı, mən çəkmədin, həm mən çəkəsəm, mən nəmə çəkmədin. Asan bilib bilmirsən, nə hazır mən çəksəm, son öyümdəkilər gəpləydi deyənini, ba, ərim gəplədi deyəni, ba. Hmm. Hatından gizli, başqa hatını alıp gələn var desən. Koysanıza. Son tutulu koysalar olmaydı. Peki bu qanday hazır şu, şu konumdan durduğunuz yerden, gelen yerinizden memnun musunuz özünüz? Oh, Burada vallahi. başardığınızı hissedersiniz mi? E, köplər ayda da bunu desəm, nə şunu dey, şunu dey, başarı olsan sən şöllərə gəldin, deyən sən öz insanın farkında məsələn, hatta sən birinci gəzək gələndiniz. Oo. Mən şunun farkında məsələn, asta-asta öz öz gəzəyimdə ilərlək ki, tutman gülü oynab. Siz birinci atan videonuz yadınızdan, birinci Instagram'a ya da TikTok'a atan videonuz yadınızdan. Keşfedə düşən videomu şumata Yok satıb. keşfedemez. Birinci ne TikTok açtınız. Evet. Şu anda kaysi videonu çektiniz. Yadınızdan mı şu video? Xalamın qızı bilan, Sədə xalamın qızı bilan e, TikTokda aydım qoyulğan, adı aydım la, ya sən aydım çıxayken özün aydım qoyulaqan deb Neçənci ildə? üçümüz 2015-ci ildə. Birinci video şu anda da. Ha, 2015-ci ildə. Birinci gedən videom şu. İkinci videom qızım, qızımı qoydum. Ee, Mata hakkında bu kaçan video çekip paylaştınız? Mata haqqında 2023-də mi, 2022-də mi? E, köynəyimi görkəzib çəkib mən şunda edib. Şu seçim ki, önümə düşən də elə şunu cöyü tək olub, şu buramı tez-tez gəpləb qoyub mənə qızlar bizə dörtlənətdə, nə şurada öydə mata köynək tikəmiz, yenə deb şu bir tək köynəyi reklam etmə. Üstümdəkini başqa matamız am yox, Kəndəki köynəyimiz am yox. Mata üstünde duran. Köynək. Yankıdaydı. Ava, gəlinimiz köynək tikdi bir yakalı. Nə qaran qan da yaxşı yakalsam deb. E, videom 250 min, 300 min görüldü. Şu vaxt, şu vaxtki görülmə. Köp sat. Var ama. Bir düşelim. Ses geldi. İndi hadi. Qaytadan gətir mən başdan. Devam edin, devam edin. Ses geldi de şu anda. Hə. Şo köýnegi reklam etdim diňe. Üstümdeki köýnek gelin tikdi, ýakaly köýnek. Ine bize dördünji raundda tikemiz. Köp saçym üstüme, öňüme düşüpdi da saçym. Şu eňilip şundak edip tikiş maşynda durup wideo çekip men. Soň diňe saçyň Bilmediňiz siz saçyň indi tutup gitjäginden habaryňyz ýok. Soň zakaz gelip başlady. Bitde, ikide, Şo bitde, wideodan. ikide. Owa. Men özüm ine neçe ýyldyr menem Türkiýede işleýman. Özüm Nime iş etdiniz işleýän mesela pulumy Tursiýada siz wapşe birinji başda nime iş etdiniz? Öý işinde işledim, beçek aradym. Köse. Ahewra üniversitesini %90 puan bilen kazandım. Diňe okamadym, gitmedim. Beçek aradyňyz. Owa. A kaçan bu bu işe atyldyňyz? 2 ýylyň içinde. Ondan diňe fiçi house'umuz vardı. Sürekli ortak oldum. Yani kazandığım pulu hiç hem soğumadım ben. Men Ya fiçi giymedim. house'u aýtdym ama men göretdim fiçi house'u. Şo 4 Levent'te fiçi. Şo yakındadymy? Ava o iş. Hazıram şu fiçi house'un köçesinde mən. Az adamlaram, önkü fiçi house'u bilenlerim. Fiçi house'un köçesinde ben desem doğru gelediler şöyle. Sizin apaňyz, doğru mu? Radnoy apaňyz? Ava, radnoy. Adı nime? Ruxsat. Apaňyz hem sosyal medyanı yaxşı alıp baratdı. Hmm. Yadınızda bolsa men şo wagt neçenji ýyl, toş ne pomnю, ama 3-4 ýyl mundan öňkdi. 2019'da açtık. Başka indi fiçi house'lara karanda başka her yerde fiçi house var ama şu fiçi house'da slişkom köp Eğlence eğlence vardı. bolatdy. Hemme TikTokçular, hemme kim şandaty. Belki şu vaxtdan hem mənə hazır şörün eğlencesi, şu vaxtdan edən işlerimizden hem belki bolup bilədi, Sizler biliyor musun? semenimiz SMMşik. Apaňyz hem SMMşik size. SMMşik deyiləm şu. Indi sosyal medyanı yaxşı alıp barardı, reklamınız adı. Çünkü apaňyz hem yaxşı alıp baratdı. Ava, ava. Özü hem gəplitdi, canlı yayına çatdı. Dur, apaňyz bilen hem tanışmak isterim. İnşallah. Kipr'da hazne oğlu şonun. Ha şonun oğlu? Ava. Ha, hiç benzem istesim ya. Başkaca. Şuradaki həttədən için şonagan. He, Türk'te. Berde okadı, berde. Berdi okuyan için ikinci, üçüncü Rapperlara klastan var. benzedi. Ava. En son siz bana geçen zadaydı berdiniz. Bu bir bazara gittim, bazarda mat alıp sattım dediniz. ya. Ava. Ulkan akan, şonu haydi berin al. Ya. Karın sponsor bolaman dedim ha. Ava. Hani buralarına. Ha pulum bolsa yem ben şu özümün inaklı pulumdan alıp almadım. 200, 300, 500 kafeden düşen burada aytmalım bilmem. Haydi. Çayının içine arak koyup satıp desen. Ha. Şonda edip toplaydım. Sonra yine işleyen yerlerimde ve çekeren yerlerimde yine çalvarımız uzun oldu, pijamamız uzun oldu. Oturup elde mideden kasatım şonu. Terziye şu 100 lira, 50 lira vermem Beşeren için. kalan zaten. Ova. Ondan sonra şona pul toplap, bitta ikkita bazardan mata alıp, biri ikki edip, üçü özümün yine koyan pulunu hiç hem soğup alıp görem yok. Ben şöyle, yine şu bir matanı şunçeden ben özüm. Size bir yerden gelmedi, al mercan şunca dolar pulu var. Ne davaya sana mat Şu bir açalım. da ben pulum yok yani şunu satacak olsa ya burada satacak olsa pula gerek miydi? Ben fikrimce. Bir da al kıstanma. Şunu iki de et, son üçte boladı, son dörtte boladı, beşte boladı. Köpler fikir dediğine yazadılar. Türklerin açıp verdim. Türklerin yo Türkmen Türkmen açıp veren dedim. Türkmen edip bilmeyeyim de bu iş. Bir özün edip bilmeyeyim. Sen edesen. Şunca boldu. Karım. Bıt da bıt, bıt da alıp başladım. Bıt da matam vardı. Köp adam şuna inanadı. E mercene Palibon markasına biri bardır. Ya Hmm. da ey biri kömede otandır. Ey biri pul berendir. Hemme kim şunu da düşünür. Şunu Mesela fikir edenler o. doğru mu? Hmm. Mesela Özüm ettim. Olmasa ne mən ermem yaxşı işləydi, pulumuz am yox emas. Diňe mən şoňa ondan pul istemedim ya da özüm işleyen aylığımı yem. Diňe hocalıkta ortada topladık bunu alıp böyle başlamadım. Özüm də, sidə, tapantma, izin pulu, o bu bilen şu bir tekte alıp özüm özüm ettim. da siz zat doğupsuz короче. Adım adım gid oturtma. Özün yaxşı görən işini etmeli. Ava. Doğru mu? Birinci ölçür. Özün yaxşı görən işini etmeli. Durmalı. Satacak bolvamdır caşmalı ama sonra satan zadına özün inanmalı. Yaxşı zat mı? Yaxşı zat satmalı. Bitti satmalı, yaxşı zat satmalı. Satan zadına özün inansan karotanlara Hem buna inanmalı. inandık, mata inandık, mata köneklere mesela kresiyo söz yok. Ava. Köp düşünüm ben ama zor könekler kresiyo. Ee, mata satasız, matanın yanında kalbasa ne alaka ya? Mantı kazan ne alaka? Mantı kazan hem satasız. Ben ne için bu soru var Osman da? Mesela güzellik salonu olan biri, tamam mı? Güzellik salonu var değerli. Yanından başka zat satmaya korkar. Dedi ki yok ben protestlerine konur dedi. Bana dedi havlu, yine bilmem başka zatlar satasım gelmedi dedi. Ben dedi protestlerine konur ipek kirpi konur bana şu yeter dedi. Ya siz hiçbirbirine denk gelmedi. Kalbasa ne alaka? Mantı kazan ne alaka? Ben hiç nito geplem yok bu Yo arada. bilemem bilemem. Merak ettiğimden adamların ağzından soratman. Kanday bu ikisi peydasını ben... Yerketdə ya indi, qaran yerketdə. Şurada indi şunca boşluq var. Mən şu Mən köp Gülzad aydadı. Başda işe gelen vaxt sen burada da karın gel otamıyor. Eşikten girenden dedi yürü iki de senden oylanıp yana izine gelesen. Ben burada ettim ya senin mənə karın gel otam. Yok mən mən şuradaki boşluklar düşünemem. Ne şey edip bilemem. Ne etsem iken, bunu kanda edip assam iken. Aslında şu mən kelimdeki fikir şu. Diňe başga zat hakda pikirlenme, ýa karym gelmedi. Hiç kimem şu güne çenli munday bir kyzyp ýa bir katdy geplep gören adam emesine özleri ýüzleri şörde. Hojalyk bolup işlimiz. Ýagşy indi şonça ýoldan gelensoň türk garaň hemmemiz türkmen hem. Türkiýä geldik, şu işleri edip otupmyz. Hemmemizem işlemäge geldik, hemmemizem nanymyz üçin geldik hem. Öý eşikde geldik. 5 manat pul üçin geldik. Agzy bir bolup işlimiz obşim. Agzybirlik ýagşy zat. Ýok, şu sorama jogap bermediňiz. Manty kazan bilen mata satmagyň nime nerde bir bir noktasy barda bular? Garaň näme boldy? Şuny başdan aýdyp berim nähili manty kazan satma başladym. Men ükem öýünde manty kazan ýok. Gülzadaň öýünde manty kazan ýok. Soň bize da ine dogrusy çapaklar telefon etdi manty kazan kança dedik. Çapaklaram aýtdy 1700 lira dedi manty kazan dedi. E dur sana Türkmenistandan getireli dedik. Soň bir ýük getiredi bar dedim manty kazan kançadan palamatdan. A dedim, getirip beriň ka ikide. E soň börek getirip goýdy. Gelen giden soramaga başlady muny. Dur köpräk getirin. Soň 30-40 getirip getiriberdim manty gazanla. Kim näme sorasa getireme. Geçen şah kesek soratyplar. Siň näme iýesiňiz gelýär diýip getireme. Şah kesek barmy serýozno? Ýok şah kesek getirjek men diýesi gelende. Geçen bizden gene şah kesekden otrawleniýa bolanda korkaman getirmän şah kesegi. Isi başgaça onuň şah kesegin şu an is burnuma gele gitdi. Bu wideo belki taze iş başlajak bu adamlara motiwasiýa hem bolup biler. Hawa, arkaýyn başlabersinler. Nime de bilesiz? Kime kanaka motivasiýa berip bilesiz? Bir taze iş, iş başlayacak bu otan birine karan şu. Taze iş başlayacak birine nime motivasiýa berip bilesiz? Yap sen başarırsın. Yaparsın Cüram. Bak Cüram da şimdi çanta bir şeyler takıp burada satacak bolata. Yaparsın ya sende o potansiyel var yap gitsin. Ne olacak? Neme kaybedersen? Hiç adam kaybetmişsen satıp bilmesen özümüz takamız. Da, spasibo. Bugün köye satımız. Da. Köye getirdim bu arada alacak adam bolsa koy gidemiz. Spasibo size. Size spasibo devlet. Hep Memnun açıp oldum. göreceğiniz için mantık kazanlarım duranlarda. Spasibo bizleri izleyen kime? Sağ olun var. Da videonu siz kapatın. Videomuza ekman beğeninler desen. Özüne yaxşı karanlar, toylarda, yaxşı günlerde görüşelim.